Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraktırla. İnha bir erkeğin spermini alıyalla. Ondan son bir zenananın rahminde koyuyorlar. Ayaşı doğru mu? Biraz sonra onda ibham var. Öz berdaştım şeyle bolandan soň şu formaytym. Yani men indi bize kulli telqihin hukmuna aýdyn. Ta ibham galmasyn. Hadi musulman dogallar telqih şu wagty pezeşki ilimde, şu wagt dünýäniň ýüzünde 7 formasynda telqih bolýar. Şonuň fakat 2 formasy dogry. Birisi bir erkeğin nutfesini spermini alınýar. Öz zenanasynyň rahminde yer rahminden bäride mehbelde onu telqihi dahili edilýär. Bunun müşkili ýok. Çünki ikisiniň arasynda nikah var. Ol pezeşkinki de zenana pezeşik bolsa eger imkany bolsa o bolmasa mecbur bolsa erkeğe de gitse zarurat özü emin pezeşik bolsa onuň müşkili ýok. İkilenci doğru suraty da äriň spermini öz zenanasynyň tohmagy bilen harjy rahimde telqih edýärler. Harjy rahimde bir alaja edýärler. Ondan dobara onu bir adil doktoryň zirnelerinde onu eklip rahminde goýýarlar. Fakat şu ikisi dogry. Mundan başga ýollarynyň hiç birisi dogry däl. Erkek zenany ejnebi bolsa ya hatta bir zenanasynyň bilahara tohmagyny o bir zenanasynda da hatta 2 zenanasy bolup goýsa şunun başga bir suratyň hiç birisi dogry däl.